Bağışlar, ulu bağışlar yani şu öz çağırıp döwrümde tazyp şunu yani ýykyn edip şu nirden öwrenip borkan, nirden gowtaýalym alyp borka diýip ilki bilen şol Nowsolar köşkünü, Aşgabatyň Nowsolar köşkünü aýdym, saat öwrenmäge başladym. Bäşimler Laqyp diýip bir halipadan. A soň bolsa näme onuň ulu halipalar bilen gabat gelişip duguşup öz ömrümde şo ilkinji gören ulu halipama atawly boldy. Ozakça atawly bilen 1957-nji ýylda Aşgabat etrawynyň festivali geçirildi. Aýdym ta. Şonu birinji tapar çykyş etdim ata halipa bilen. Soňky döwürler bolsa ata halipanam 59-njy ýylda ilkinji tapar öýüne baryp görüşdik. Ondan ulu halipalardan Şahar Täş Mehmet Firenekyan oturulam o şeýle şahanal gowy adamdy. Şunu ýaly gürleşmäge etmäge ýakynlyk. Bu daşoğul taraplarının bağışları bilenim şol 60-njy ýyllarda oturuşully men kän dinledim. Mine şu palta başynyň ýanyndan oturup dinledim. Bayar Bayramyny dinledim. Aman Taşly Annaýew ine bir mar tarapyň bağışlary. Öýden ýaly nowat bağışlaryna gowy görüşürdik. Onuň bilen gatnaşardyk, gowy görüşüp bir-birine tiýilerdik. Ine bir Balkan tarapyndan Asyr Mehmet Davutow 1960-njy ýylda Daňatorow adyndaky fasylyk mektebine okuw girdim. Soň 67-nji ýylda bolsa şonu tamamlap Gaýwanada Türkmen Milli Konserwatoriýasyna okuw girdim. Bağışçılık uğrundan. Aşağı 95-nji ýylda onu tamamladım. Ürüýte fasylyk mektep internatyny işle başladım. Şondan bäri 17-18 ýyl geçdi.